Bugün owazymda men Bakameja Show toporundan owazym üçin aýdylan üýtgeşik hiç kimin bir esmedik habaryny aýdypdy. Bizde täzelikler gutarana herekete dowam. Ýakynna nefip bolsa, Arsy bilen ýene bir aýdym gelýär. Hereketde Dovik DJ Arsy hemem dizet. Ol aýdym eýýäm. Harekette, harekette. Kim işte öktü, kim gepte. Oňa sere gaty aňardan özü däl ýöne gözgünle gapymyzda. Biz Arsa şeýle sora berdik. Gidip otyr hereketde ýaly energizer aýdymlary ýörüýteseň energiýsizligiň üçin ýazylýarmy? Oş energetik ora ýörýär de hatta. Men barýan gynlaşdy. Aýdym ýaly men barýan gün energetik aýdymlara geçýär. Reska. Gaty ynanlarjy gurulýar. Harekette diye. Karoçy ýyny görürsiň. Aýdym eýýäm ähli platformalarda hereketde. Şoň üçin senem hereket edeýinsen aýdym aşak